Aleyküm gome deylaňyz. Aleykümselam. Alışa onda. Alay alay diýen alaň oýa. Häzir harasada jaň etjek, häzir nemeler gelir, zat eder. Gürleşersiňiz. Men habarlaşaň harasat bilen. Kim oldu? Yo, menem habarlaşıp durnay ho men. Sana prosto düşünmedim o gere Ay, oğlan putka düşün ram harasat yer ve oğlan näl ho. men bilýän men aýdyp men. O diýen radyna da goýun radyna da diýýär men ýalňyslar diýemem. Şol harasat nemedendirler ýa bulaşdyrandyrlar onu ara görün aşnaýlajak bolandyrlar bade edendirler o tak yer ve niyet bilen taňa bulat diýen nädirler. Ara getirsek öňden tranış. Maňa diýişjak. Yo. Adetine bam. Düzeler. Oğlum şöyle diýip orada. Prosto Aňarda dälligim de Türkmenistanda dälligim etdirýärler Ay, birazcık pul bilen başnaýlajak bolandyrlar ýa o harata doňýar oğlum däl. Menem şeýle pikir etdim ýa-ni wara teretde şol şeýle däl bolsa kimeden şol günahyny götürdüm bolýar. Ýöne başga näme üçin edip bolýar o şeýle hereket. Yo, sen o taýda ýaman öz araňyzda samimi geljigimini aýlan gör zat senem gow neme bilen gow nameriňe bilen diýipsiň o ýer zat diýmedim geljigim aýlan gör gowlup eseligiň üstüne geldi. Diýmedin ama. Men gördüm. İşläp oturan yerimden awuşlukda urulaş ses uradyp oturuyor no. Ay. Nemedendir oğlum? Harry merwede oğlum näme? Ay gara. Düşünsör. Towe daýmasa gowaglanan däl şolsuma. Yo, ne diýdik am? Sen staydan tapmadam gün studiýa geçip gitgen. Yo, sowal ýa-da. Şu näder? Seneme deýni watyrdym malyny, turşuňa çöregimi ýmän. Gipler. Ne ayım gaya näme polisiýa berjek zat diýemi esker näme etdiň oğlum düşünmedim mi? Yo boş verler o taýlaryna. İşte adam demek men öz dilegim joda. Ayam eýle beýle olar ýer demekde kanun tarapdan tutup seni aňaryk urap dursa aňaryk baransaň näme etmelisin özüň gowulýan taňay bizden. Yok edil onu edip näme bolar näme däl yo olar liçkada urlaşyp haliş on näme etmek menem o tarapdan taýyn näýes şo düşünür bildimmi? Ay menem aeroportda mı goxsa eşdilýänlere gidip barýanlar ne dip boldy. Bolýa tamam et bara. Agam mella agam. Bermi? Hayrat edip. Men o geçenki videoda senlik planyp adymy tutamak dogry. Şo maňa kim sövdi? Kim näme diýdi? Elbetde Allah taýsyrsyň Hudaýa. Salamu aleyküm. Mehmanlar gowmaya delaňyz. Janyň sag bolsun. Men näme diýjek bolýam bilenmi? Şu Türkçe gaçjak bolýam. Menden kiçi dogançyklarym, agalarym, apalarym men gaýtdym. Şu repana tanaýan şu bolan wakalary eşden tüňünde TikTokda azlyk ýaýratdy. Şu repa şu wagtlar öz üçin eden nokta. Türkmen halky üçin eden otury. Hiç kim kötermesin. Mundan soň hiç kim şolary ýutupmak kötermesin diýe bilenmi? Muje diňe repa prosto bilen bu halk köpçüligine köp çıkanlar bilen aýdymçy bagşy bolan üçin ol özüni aýaga kaldyrdy bilenmi? Bundan başka birden en çeme doğanlarımız, apalarımız, ağalarımız şu Esselite Group deme şirketine yüz tutup gözelip görenler var. Katken kötem işsiz kalıp, dokumentsiz kalıp anlarda näçe $1000 pul çıkarıp gelýär berde ki iştap yok bilen dokumentsiz galy. Bowgat näş bilen anlarda $1000 diýmek 100 milyon pul diýmek $1000 tapmak ansatma şu taýda. Bu taýda bir aýda işleýänler ýöne angar tapmak ansatma şonu. Ben Gülçınar sen burada kelle şu videolar gönderiyorum Gülçınar yeter şu burada kelle işte sen bolya 2 milyon patpişin var sen bizde sen pul tapyan sen mala det reklam etken sen hem çok halkın fikir edin o tamre çıktı bilen repa bu zaten ölçüne o kolu özün pul çiğnemeden o halkın aydiyası diye ağırlanmamış modip şey ayak kaldırıp durdular bilen mi
Ağlanayman hiç ilek şirkete ağlanayman. Gat gözüm gören yigitler var bada, gat gözüm gören kızlar var bilýänmi? Köçede galy dokumentsiz galy ýene ýyzna gitmen bolýar. $1000, $2000, $3000 asgad etýär. Odan o pul niýden tapýan gerek bar? Bir adamyň durmuşy, psikologisy diýebilýärmi adam? Adamlar özüni öldürür derece get bilen şu pullar 300 milyon bir. Ya prosto maşgala 10 milyon 5 milyon aylığa işleyen maşgala. Prosende pul alýar şey soňurup şol şirkete 100 tutýardy gitýär Türkiýe arada işlat ýok dokumentam çykmaýar. Nämetme onu gaçak gale ýerine gaýta 300 milyon 200 milyon pul kim tap berýär? Niýden işlat tapjak? Şu videonu gönden gülçünar etiriň o me erkek ýaly. Bir epa gatgo ayağa alýar. Aham janyň sag bolsun. Bir epa fiýlygym bolmadym gatsyny durupdy ýa-ni. Ölçünem diye repany galdyrjak eýle beýle şu zatda kimler işleýän o bärde galdyrmak düşürmek barda problema bärde halkyň ýatyrsy. Mençeme ýigitler oglan oşdary köpek görşoň üstünde. Böyle prosto olar ayağa galbyna noksa TikTok platformada tanalmayan ya TikTok ýok ýa-da telefon moş bolany TikTok ýok. Yani o TikTok'ta bilmeyen kıyıklar oğlunlar, yiğitler var şu an Türkmen oğlunu bu. Onları kötülüyor. Alfat değerli o bir adam durmuşsun oynayamlar, durmuşsun ben. Hiç daha da düşünüyorum. Dini öğütkit etmişim ya. Bir yere reklam et. Pulada ne diyeceğim şu öğütkit etmişim adamlardan kopartlardan ya bilen mi? Son için ayağa repa, son için ayağa kalaysın. Bugün kollamalı adamıdır repa, Gülçınar belki yanlış yandır. Ben Gülçınar'a evet diyem o. Yani o suat yanlış otuyor. Eştiyan mı karasat? Yara doğrudanım kim akıl sen ya da kim akıl sırayan Republikan perpiskan çıkarpsın orta. O tayda sen birin sorunu cevap veriyor. Yaşamanı neyliyen de yırt geliptir doğrudan mı? Şirket arada vurrundan oğa plan yere dokumentin tavsır ya şu şirkete git deyip sana maslahat vermenlere. O neyli maşinik kolyara yol. Adacık dil jagadyna seretsen gowurjygym repa aňyrda bolsa da men berdi. İýdina mödüň düşünniň şoň üçin gaýrat etjigim nemetmejek ýerine nemäň sokma. Janyň sag bolsun. Meniň bu videom mana şol Gulçynary degişikli. Gulçynarjan, sen meniň näme üçin videomu aýrdyrdyň TikTok'yň başlygyna şikaýet edip. Men geçenki akşam bir video paylaşypdym. Kançaha adam like basan ekeni, pıttıklan ekeni, paylaşan ekeni, o son komentriya yazan ekeni. Sen näme üçin meniň ol videomu aýrdyrdyň şikaýet edip TikTok'yň başlygyna. Meniň TikTok'yma, sahypama uyarı getirdipsiň sen sebeple. Men sana gaýsy bir yaramaz erbet söz aýdam, moga sen meniň videomu şikaýet edip aýrdyrypsyň TikTok'ymdan, sahypamdan. Indi men şol videom sana degişikli. Senin TikTok'daky 2 milyon patykçylaryna aýtýan. Mehriban patykçylar. Şunun TikTok'ını patlıkçılıktan çıkarın şu Gulçınaryň. Hemmäňiz meniň TikTok'ymy patlıkça bolun. Süper bolsun şunun patlıkçasy, nol bolsun. Meniň TikTok'yma gelin, hemmäňiz meniň TikTok'ymy takip edin, patlıkça bolun. Gulçınaryň TikTok'yndan çykyn hemmäňiz. Sen durun tek hal näme gördün? Sen näme bokysaň meni bir bulaşdyrma ýan bokyňa. Gulçınar, menden näme ýamanlyk gördün sen? Meniň videomu TikTok'yň başlygyna şikaýet edip aýrdyryň ýani, bozduryň ýani. Mana görün mehribanlar geçenki akşam bir video paylaşypdym TikTok aýrypdyr meniň bu videomu. Hemmes mana şol Gulçynaryň elinden şol şikaýet edipdir. Şol videomu aýrdyrmana. Repa efiriň görýän, videolar görýän, ağlandım men. Siz ağlanmaň wagt video düşýän. O maşyny bolar diýip çykardyň. Indi sen meni sokupsyň da ştaýda, sen maşyny özüň bolup dursyň ştaýda. Ne adama ýagşylyk etsen ýamanlyk ýa-da hyýanet edilýär diýilýäni, ene şu ey zalim ýalakda. Dinlemene ey zalim, sana öňelipdir. O şu wagt gelýänler. Repany alapdyrlar, giden pulny alyp. Men sen gowy işe salýan nämet ýa-ni dogdamy? Olaglanym şu wagt meni işe da salanoklar, meni aladylar, pul aldylar. Ene da kazasy basyp gorkody otuýar. Sen bärden näme diýip oturýarsyň, ganjyk ýalak üýürüp, ha? Näme men barymyzda mene malajak eken, näme sen maşyny dip. Sen ýalak ol esselikden pul alana, o sana pul töläpdirler, bar şolaglan ýaman ne dip. Ha? Ola ýagşylyk edip otuýar. Adamlar aldanman, gelmäň dip. Senin bärden başga zat diýen. Pulu beýdip özüň satma, hapazat. Olaglana dogrusyny aýdýa, özüň bir videoda olaglanyň awraýyn daýlan, o sen öz awraýyn daýlan, o olaglan sebäbi bolsa halkyň düşünýär. O pul alýaňyz, o edýäňiz reklama, o näme batdygyny bilen zok, näme diýeni bilen zok, izinden hem halk gözünýär. Dogrumy ýalanmy? Notot diýýärmi o da? Hapazat. Repa efiriň görýän, videolar görýän, ağlandım men.
Siz ağlanmaň zat diýip video düşýän. Geçen aýyň 25-ine men sana ýazdım, repam ýaşamany barmany näle ýaşy taýdym, senem ýyrtga diýip ýazdyň aşdap çykarýan. Biram şu ses uratdyň maňa. O harafat. Başga bir zatlar diýip hakykaty ýa çykarýan sen ha? Balya. Şu hakykatym ýa çykarynda. Neme? 11-nji krana eýowsara aýdym aýtmak elin ha opşyda. Ýadyma düşdümi? O palata girdim, kolla mertram ol. Adam feýlamadyk fram olup. Soňa näle bolsa toýum. Şonu aýdyp ber hakykaty näşe şonu ýa çykar. Ýygyma ip salyp kan feýdirip nemeden aýdyp ber. On ýar iki gurulapla adamlary hiç aşan götoýjak bolma, pul bermeseler on ýar gurulamaýan sen. Salamu aleykum repanda. On ýar ýurt ýykan bolma, aýdaýyň oýnamagy üstüme daşykjak bolmandyrlaýsan. Baraken bir zat çagardarlar. Şu aydan datlym götüm bişiren bolsa bara. 11-de ýaşan 11-iň oglan. Men arkaýyn gelýän. Repçiyle matam stedet bolýandyr. Iki gurulanyň şuna. Rep adeganlar Gülçınar. Sana näme gerek aýal maskul öňüm. Ha? Sana näme gerek şolatlara goşulmak bilýän rep gamety pulun alýansyň bolyn. Goşulmada erkek gurulşynda. Sen nämişiň o bärdala? Sen kimsen o wezýän? Kuntik toğaç bilýän bolýanlar. Ha? Et amyňa da per nakyllyja bol. Düşündiňmi Gülçınar? Başga näme aýtjak da atlamaýda. Ondan ay karas goşulma daraýsyn. Özler düşünşör gurulşörler. Eseli temizjen adam Allah türkmenler beýdip bermek türküge getirip olar agry istok. Ağız ynfaň bolsun, mäden bolsun. Aw bokurdan ýansyň açar o. Beýtme olar. Ine eselita sen getiren ýerleň ejen çölüňüsine azyňdyň bizi. Iýdan ogam geldiň, aldyň epesiň ýarsyny. Bizem prosentlar geldik bäri. Inni gadanar ýar etdi ýa öz ýüňden mero prosentleri jaňatyp dolara ýyzmyzdan. Alýan pulun azas halal almal ho, alýan pulun ulay. Sagasykdan ýydyran soňa biziň agdymyzdan kesip lay. Esseli seňem Gülçınaryňam ikiňim amyňa deperin bamy akyllyja bolun. Innem repa aýdyň bagşaň ýyly zat diýdi, repa aýdyň jurnal diýdi. Bolýarmy? Galanna part 2-de gurulşur. Notot Repo, efirin varyan, videolan varyan, ağlanım men, siz ağlanmaň zat diýip video düşýän. Geçen aýyň 25-ine men sana ýazdım, repam ýaşamany barmany näle ýaşy taýdym, senem ýyrtga diýip ýazdyň aşdap çykarýan. Biram şu ses uratdyň maňa. Ay näme dakine bilen geljeň. Awagl. Soňwa ki erkilek da. Gdzie çok kaspadnie patrz. Näşeýdi ýanynda erkek şey düşüyor geldim. Bir tarapdan arada Gülçınaryň kaynap onu nemini berdiler tagyn. Oňa wapşeýni gurlar ýal etmediler. Tak emmek atpiske de otyp atpiska bilen galmana blog edip otyp. Indi buni ýerden çykdy. Saňa bara serat harasat birinsine soru. Töledilermi näme? Olýan sen diýen rep, men diýen çagyrdyň diýen, ýene de saňa eselik grupga bilen gelýän elra. Şoň bilen gelýdimi? Gowy diýen, gowy gel maňa şonu aýtmat diýen, saňa birinden on şoň bilen gelmedi. O taýda entek sen näle o wagt hemmede gulalywnykdyr. Şol bir adamyň bar, şol düşen ýagdaýyna düşmän bilip bolanok. Men liýisini ödüm, şol ýagdaýy, şol realyk bolanmy üçin bilýän düşünýän şoň ýagdaýyny. Diňe men näme baragadan düşünýän adam onuň diňe bir repaň urun däl. Baragadan adam şo taýda. Başga da şoň ýalaky şoňuny imin eseli turup baňsyny düşünýär. Men aýan oň bilen nemetmedim bolyn. Opşma diýjek bolýanym gowy agentstwalar ratlarym bar, gowy dällerim bar. Onu şular ýalak içinden maşenlikler çykýarda adamlar ýeçme ananyp bilen korkuga alýarda bilýärmi? Onuň Ferret barwada olňalyk bolanok. Başda baraýyn atmost gogudur bilýärmi? Ýa ýenidir soň ol 3 ay birinden wagtyň bolýar. Most otaýda diýenler plan etjek ýa ýerleşdirjek. Onuň olar sen näme gurulşyny bilen ok. Most sen ýa editka ýerleşdiripdi, plan etipdi, ateliýe ýerleşdiripdiler, ay eýle beýle diýende garaçyň.
O yerleştirende ne sen ne bilen onuň näme guruluşdyr, näme söz beripdir. Ol moş meselem näçe ming dollar iş aýlyk berýärler diýendir. Ya plan diýende sen näme diýip alap, näme üçin jan ýany bilen o. Prosta kirleň işet. Näme üçin imini şon ýamanlap düşdüň gülýärler ýemmeden kömek edemese diýen sözüni duran bolsalar näme üçin ýamanlasyn? Şo soraga jogap ber. Onu başga da adam merekde. Prosta wara ilk bir düşün bir zadyň anygyna ýetmelýär. Şu halk tutuş emme halk repan tarapynda tutup atýar şu wagt. Şu halk ýalňyş bolsa bilýär, şoňky näde dogry bolsa şonu düşmedik goda şoň tarapyny tutmaýar. Düşündiň? Şu wagtda turup bir zada hayran alýan. Sene näçe ýyl okan klassdaşyň haýyş boýunça sen iki tane klibini düşürýär. Ýanyna bir nowdym aýdymçan, men Gülçinara düşürdim diye. Düýün milyon patbiçikli bir porsuja belli aýdymçyny gelsin men şonu gallyrjak, şo gallyryp berjek diýip gurlan bolupdyr. Inni stop birinji bilen sen tek patsan wagtyň dogulagyny nokta telefon merlerine begen uçaýjak bolýan döwürlüň gallaýam olaýdymçy. İkinji bilen maymunjyňa tüý çykyp mektebe bolan galamyny tuş edip çalyp bassan wagtyň gallaýam olaýdymçy. Üçüncü bilen ýüzüňdäki meňden anaňyny gorkup hem ejeň hem özüň gorkup eje bir böçüm diýip soran wagtyň gallaýam olaýdymçy. Ol aýdymçy galmagy dälle, galmagy halkyň ýadyna galmagy saýlan aýdymçy. Aku diam tapi kepala bising, muka tenang tapi jiwa asing. Kau ingat aku ni tak ada apa, aku simpan semua dalam dada. Kau tes aku masih steady. Aku tahan lama kau belum ready. Bila aku lepaskan satu hari, semua yang diam jadi api. Assalamualaikum adamlar. Nuştayda şeyle gurrun geçer. Bunu belki bilmeyen diyenler inşallah. Bilip dedim anam bilem ok. Bir dinleyelim. Baksaman diyen işine diyen. Görünüşte aytta erkek bolsun. Dinledi. Bana Huda ya da başkalar olarak olmasa da etme. Senin dinle inni. Top. Sakal. Topun nämeden goýuladyn İstanbul'da. Bir sana Allah Huday diyen bolsa, onu sen bolgusyz zat diýip kabul edýän bolsaň, dünýäde men üçin senden bolgusyz, senden erweden adam ýokdur. Düşündiňmi? Sen näçe ýaşadyň bilemok. Eneň ataň utansyna şu diýen sözüm görüpsen. Senden bolan çağa utansyn men şoreal samsyka kammar ekeni diýip. Halyam, sen tohumundaki 50 yaş geçenler utansın o. Eğer sana biri Huday Allah diyen bolsa, bu da sana bolgusyz görünýän bolsa, diyecek sözüm yok o. Sana diyecek sözüm yok. Öne Gülçinar, senem yıl pılış edip otuyorsun da şu sözden soňamla. Sana näil bolur şu söz? Bolýarmyň ne? Bir senem bir jogap bersene gayrat et. Ertir ene bolmaly sen. Ha? Size bir Huday Allah diyen bolsa, o da bolgusyz gurrun etme diye senem gülüp oturýarsyň. Top, sakal. Men üçin senden meter bolgusyz ýokdur. Düşündiňmi? Näme diýerler? Gallyrjak diýerlermi? Asal adı belli, nira gallyrjak o. Yöredik, şuňadan ýetik. Oğlanlar bilýändirler, emme zady. Lesere, men diýer lulu vas, boşgada da çok bas. Şuna kılı eye bolaram elbette şu gulay. Karaç oğlanlar eýem adetdiler, at gadandylar, olar eýem ýerden mer belli oğlanlar. Ömrüň bolsun bra tok. Sen düşüp börün, kösen börün, günüňem nesip bolsa geç gider. Allah gowsun etsin. Öňe oňardyň şulary al adamlaryň ýüzüni açyplay. Berden gidýän oğlan gyýlar allanmaz ýalyk. Janyň sag bolsun. Diýilýän bolmasa, sen kim, men kim? Sen koçuda awraýyň näli, men koçuda awraýym näli, menem diýilýän sana jygy men şol atlara eltme.
sen bilen bolýa üç bolsa da nätansa adamlaryň üstü bilen opşu tanışlaňa üstü bilen bolsa da oturup duýdyň men bilen haýwan. Sana jigim beýsen bolýa maskalaň oýan, durmuş ýagdaýyň oýan, garyplygyňdan utanaň ok sana kömek ederin jigim diýip ýazandan mara zo perepiskaň içinde. Sana duwa edem ederin, aýdymam kömek ederin diýen zatlar ýadyňa düşenokmy? Şol zatlar men sen näme? Hay jigim kadar bilmez, nan kör diýär. Eşek diýerler sana bratişka. Ondan geçeli tema. O kendi kişinin sorayan, doğuncuklum, efirasyon atma, o neden atma. Adını oylan. Men demişe yanınızda şu İstanbul'a gelip görün. Türkmen'in himmesinin men yanına. Yani doğru düşünün şeyle burculatlar var ha. Himme taraflayın men. Adamın çökörüye de kağılığına malya ya da diyaram. Hemme da etçek bolsun. Yekede bir sagaman sunutumuz devam eder inşallah. O işimiz devam eder. Araz vara Allah razı olsun o hemen yeni birce aytsakladım ma diyeyim men de Tanrı alkasın sowagına yazılsın. Ayratin sağ olsun aydasın melyanıma mara editor oğlanlar var. Canınız sağ olsun, sağ olun o size. Sizin şu kafir kul var bana da yüreğim rahat tapanlar oğlanlar. Tanrı alkasın kava şeyle bir kellet ya ne edip koşuşuğumu bilmeyen yağdaydı. Yok mandine olurum da himme şu milletimin yazyan oýan, gollayanlarını görüp rahatlayanların hemmeňizden Allah razı bolsun. Taňry alkasyn hemmeňizden. Ojaga patsanam tapanyňyz edeniňiz bolsa, düşünürip bilseňiz, düşünürip bilmeseňiz ýekeje zady bilin. Adam zat diýilen zatdan şunu gowurýan adam bolýar bolýandyr şu. Diňe şeýle düşünýär, günahyny it götürsin, estağfurullah. Qalanam canınız sağ olsun. Nädir yine hemmeňiziň canınız sağ. Maşgalaňyz awadan bolsun. Arzuwlaryňyza ýetim dowunçuklar. Her kimin pik nämesi bolýar-da, näme diýerler menden. Öňe bak şey galy bilmedikdik. Indi pik näme bolýar boldy. Ulan pigen oynar. Ertir nesip bolsa bu. Studiýaýa baralım inşallah. Gör kadar salla yol ver. Atlyna mokmen öňden atly. Sirelen gylışly diňe öňe batly. Baran ýere mawraýly ýetik zatly. Pul hijem bede etmedi talantly. Besedin gulaklary ýadatmaň menen bidere galyp bokoda daş atmaýyn. 7'den 77'ye daş edýän häli garramdok niga bizim ýaşen tak diýdi orkodorsa. Allah can hemmeňize sağ bolun dowunçuklar. Gowunumyň rahatyny siz bilen tapanlarym mara hemmeňizden Allah razı bolsun dowunçuklar. Gowunuma rahat siz tapansana.